Oku ýyly başlamadan öňe Aşgabatyň mekdepleri okuwçylaryndan saglyk resmi namalaryny talap edýärler. Paýtagtyň içine barmak üçin hem resmi namalar we koronavirus testi soralýar. Baralykda daşowda maska ýetmezçiligi döredi COVID-19 pandemiýasy sebäpli howa gatnawynyň çäklendirilen şertlerinde türkmen raýatlarynyň ýurda dolanyp başlan pursatynda daşary ýurtlylar Türkmenistandan gaýdýarlar. 55-nji mektepde enatalara 1-nji sentýabrda preklinikadan saglyk resmi namasyny getirmek tapşyryldy diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 25-nji awgustda habar berdi. Onuň sözlerine görä beýleki mekdeplerde hem saglyk resmi namasyny getirmek talaby girdilipdir. Bu talap hemişeki ýalydyňa 1-nji sınıf okuwçylaryny däl, eýdem ähli okuwçylara degişli edilipdir. Mundan başga da otaly 1-nji klass okuwçylary şahadatnama almak üçin awgust aýynyň dowamında lukmanlary ýüz tutup başlan bolsalar, indi spravka 25-nji awgustdan soň alynmaly edilipdir. Bu ýagdaý polikliniklarda çağılaryň keselhanalara köpçülikleýin barmagyny göz öňünde tutýar we häzirki COVID-19 alamatly keselçiligiň ýüze çykan wagtynda ýokaşma töwekkülçiligini döredýär. Şol birakdyň özünde de türkmen häkimetleri COVID-19 alamatly keseliň ýaýramagyna we ölüm derejesiniň ýokurlanmagyna garamazdan ýurtda COVID-19 keseliniň hataba alynmanlygyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Azatlyga gowuşýan maglumatlar şol sanda rengen hem Türkmenistandaky saglyk edaralarynda edilen kompýuter barlyklarynyň netijeleri bilen keseliň öýküne agyr täsir edýänligini we ölüme sebäp bolup bilýänligini görkezýär. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä mektep okuwçylarynyň saglyk resmi namasyny getirmegine degişli täze talaplar esasan paýtaxt üçin ulanylýar. Hususan da Daşoğuz vilayetinde şahadatnama entek talap edilmeýär. Hem Demirgazyk vilayetinde täze okuw ýylynyň öňü tirasynda maska ýetmezçiligi we okuw esbaplaryny satyn almakda kynçylyklar ýüze çykdy. Ýene talar çağalary üçin maska satyn alyp bilmeýärler. Olar dermanhanalarda ýok. Derman serişdeleri üçin nowatlar gaty köp, adamlarda okuw esbaplary üçin pul ýok. Bazarlar ýapyk, hiç kim öz önümlerini satyp bilmeýär. Aşgabatdaky bankomatlarda pul peýda bolan bolsa Daşowuzda ýok diýip habarçymyz Daşowuzdaky soňky ýagdaýlar barada gurrun berdi. Şunlar Aşgabatyň dermanhanalarynda maskalar bar. 5 sany maska 5 manatdan satylýar şeýle-de 20 sany maskany 20 manatdan satyn alyp bolýar. Emma onuň gapdalyndan analgin ýa-da aspirin ýaly beýleki dermanlary 10 manada satyn almaly bolýar. Adamlar onu alýarlar, täze partiýanyň dermanhana getirilmegine garaşýarlar we derrew satyn alyp oturýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 25-nji awgustda aýtdy. Şunlar saglyk resmi namasy ýurdun içinde hereket etmek üçin hem zerur hataplanýar. Şeýle-de bolsa Aşgabat şäherine barmak üçin saglyk şahadatnamasy hem koronavirus barlygy zerur hataplanýarka beýleki ýerlere seýahat etmek üçin hökman däl. Aşgabatdan beýleki vilayetlere barmak üçin resmi nama we spravka sorulmaýar. Ýöne Aşgabada barmak üçin san epidemistansiýada 100 manat töläp testden geçmeli diýip habarçymyz aýdýar. Ýylatyň ýurdun içinde hereket etmegine degişli çäklendirmeler mart aýynyň 2-nji ýarymynda girdilipdi. Şondan bäri talaplar üýtgäp durýar. Mundan başga da ýurtda demir ýol we awtolog gatnawy babatynda transport çäklendirmeleri bar. Soňky günlerde pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryň Türkmenistana getirilmegi dowam etdirilýär. Soňky günlerde türkmen häkimetleri Belarusda we Hindistanda galan türkmen raýatlaryny getirdiler. Türkmenabatdaky habarçymyzyň 25-nji awgustda habar bermegine görä ýakyn günlerde Sankt-Peterburgdan, Moskwadan we Dubaydan uçarlaryň gelmegine garaşylýar. Global koronavirus pandemiýasy sebäpli 17-nji martdan bäri beýleki ýurtlar bilen howa gatnawyny beseden Türkmenistan 22-nji awgustda öz raýatlaryny Hindistandan we Belarusdan getirdi. Gelýän ýolagçylar Türkmenabatdaky ýokunç keseller hastaxanasynyň golaýyndaky çadyr düşölgesinde karantina salynýar. Ekipaj agdalary karantina köp uğurly hastaxana yerleşdirilýär. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä bir gün öň Türkmenabatyň etegindäki ýokunç keseller hastaxanasyndaky çadyr karantini giňeldilipdir we 1000 adamlyk ýer taýýarlanypdyr. Daşyna demir haýat dikilipdir. Indi ol ýere öňkü ýaly barıp bolmaýar, töweregine perimetr boýunça demir haýat dikildi diýip habarçymyz belliýär. Azatlyň çeşmelerine görä daşary ýurt aviakompaniýalarynyň uçarlary ýurda barýarlar we Türkmenistanda galan daşary ýurtly raýatlary öz ýurtlaryna çykarmagyny dowam etdirýärler. Şun Orsiýetden bir uçar geldi. Ýerden 8:15-de Türkmenabatyň aeroportyna gondy. Uçarda 26 adam bardy. Olaryň arasynda diplomat we daşary ýurt kompaniýalarynyň iş härleri bardy. Uçar Orsiýetinkide. Gelenler aeroportda galdylar we uçar derrew ýygyna gaýtdy diýip Azatlyň çeşmeleriniň biri 25-nji awgustda habar berdi. Mundan başga da Azatlyga ma'lum boluşyna görä 25-nji awgustda Orsiýetiň uçary şol gün ýerden 5 Taşgabatdan Türkmenabada uçarly baran Orsiýet raýatlaryny 9 töwereginde Orsiýete alyp gidipdir.